Ibrahim Halilullah, Allanyň dosty, Ala nebiýina we aleýhissalatu wesselam. Ishak pygambaryň dädesi, Ýakup pygambaryň kakasy, Ýusuf pygamberiň atasy. El-Kerim ibnül Kerim ibnül Kerim ibnül Kerim Ýusuf ibn Ýakub ibn Ishak ibn Ibrahim. Ýusuf pygamber, dädesi Ýakup pygamber, kakasy Ishak pygamber we atasy Ibrahim Halilullah pygamber, ala nebina we aleýhimussalatu wessalam. Nebi-i Ekrem Derman Muhammet Resulullah aleýhissalatu wessalamyň altmyşlanjy arkasyndaky derman kakasy Ibrahim Halilullah. Musa Kelimullah bolşy ýaly, Isa Ruhullah bolşy ýaly, Adam Safiýullah bolşy ýaly, Nuh Nejiýullah bolşy ýaly we indiki hepde inşallah Ismail Zebihullah bolşy ýaly Ibrahim Halilullah-da. Kurany Kerimiň özünde aýdýar, Wettehazallahu Ibrahime halila. Ibrahim meň dostum diýipdir Allah Taala. Ibrahimi dost tutundym diýipdir. Lut pygamberiň dogruja amusy, agasy. Lut pygamberiň dädesi bilen Ibrahim Halilullah dogandyr. Lut pygamberiň amusy. Lut pygambaryň dädesi Haran Ibrahim Halilullaň doganydyr. On-on bir arka bilen Nuh pygambar Nuh pygambaryň neslinden Ibrahim Halilullah. On bir arka bilen Nuh pygambara barýar. Ýagny on bir arka etekde ogul, agtyk, çawluk, ýuwluk diýip gaýtsaň, on birlenjide Ibrahim Halilullah bolýar. Tek pygamber iki namazda Muhammet pygambaryň gapdalynda ady tutulýar. Belki içerisine-de salawat aýdylýar. Ýaňky okan salawatymyzda ýok, namazda okaýan salawatymyzda. Inşallah işde Allah köklese gürrüňine gireris. Tek pygamber ike Muhammet pygambere salawat okulanda Ey subhanallah namazyň içinde şol pygambere salawat okulýar. Kema salleýte ala Ibrahim diýip. Kema barakte ala Ibrahime diýip. Janyny janyny 16 ýaşynda Allah ýolunda feda edýär. Allahy Züljelal gudraty bilen ony nejat berýär. Malyny Allah ýolunda tamam feda edýär. Bi ikisi inşallah gysga formasyna bi gijede gürrüň boljak. We indiki hepde ferzendini özüniň weledi Ismail janyny Allah üçin feda eden beýik insanyna. Janyny 16 ýaşyndaka malyny we öwladyny we Ibrahim Halilullah bolan beýik insanyna Fettebi' millete Ibrahime hanifa bolup Kurany Kerimde gaty kän gelen ady gelen Ma kana Ibrahimu ýehudiýen we la nasraniýen welakin kana hanifen muslima diýen diýlen beýik insanyna Saffat surasynda Ýaradan Eýämiz Beýik Allahy Züljelal gudrat kelamynda bir niçe aýada janyny feda etişini we indiki hepde okuljak mübärek gudrat aýatlarda ferzendi öwlady Ismail jany feda etişini hyzmatyňyza ýetiriler. Iz kâle li ebîhi ve kavmihi mâzâ ta'budûn Eifken âliheten dûnallâhi turidûn Femâ zannukum bi rabbil âlemîn. Derman Saffat mübärek surasynda 85-lenji aýalarda Iz jaa rabbahu bi kalbin selim iz kâle li abihi we kawmihi mâzâ ta'budun Ibrahim Halilullah Allanyň dosty Höwri gowy ýürekli, ak ýürekli Allaň huzuryna girdi diýipdir. Ak ýürek bilen Hudaýa gaşyn ýüzlendi diýipdir. Eý namaz okyýan musulmanlar! Eý wagyz berýän ahunjan! Eý Kuran okyýan karyjan! Eý haj edýän hajy dogan! Eý tesbih sanaýan sofyjan we eý musulman hemmämize dersdir. Iz jaa rabbehu bi kalbin salim. Ibrahim Halilullah ak ýürek bilen Hudaýa ýüzlendi diýipdir. Inşallah Allah wagt fursat berse inşallah işdämini açyklap gysga dersine girerin. On, on iki, on üç ýaşyndaka dädesine aýdypdyr. Nämä ybadat edipbäňiz siz diýipdir. Hiý bir ýalandan bir zada çokunyp, şoňa sežde edip, maňlaýyň ýerde goýup, oňaň öwünde gurbanlyklar çalyp nätdiripbäňiz diýipdir. Dokuz, on, on bir, on iki ýaşyndamyş. Eý, 20 ýaşyndaky gülala türkmen jawan oglanlar. 25 ýaşyndaky merd oglan. 30 ýaşyndaky, 40 ýaşyndaky. Dogry Allanyň dosty Ibrahim Halilullah. Emma Eýämiz muny gudrat kelamynda Kurany Kerimde getiripdir. Bizlere ders bolar ýaly. Ibrahim Halilullah doga edipdir. Hudaýa meni agzasyn indikile diýipdir. Muny-da inşallah işde açyklap aýtjak. Allah nesip etse. Gelip Kurany Kerimde Allaň kelamy gelip Türkmen iliň içinde döwri ahyr zamanyň içinde bir beýik ynsanyň ady tutulyp dur. Allahy Züljelal eýämden dileýän Ibrahim Halilullaň nurlaryndan, bereketinden, faýzlaryndan biziň üstümize ýagdyrsyn. Allahümme amin. Bu çiken bolan on ýaşynda, on bir ýaşynda obaň adamlary bilen bäsleşmäne durupdyr. Nätdiripbäňiz siz diýip. An Akrama razyýallahu taala anh. Enne Eba Ibrahim ala nebina we aleyhissalatu vesselam kana yasna'u hadihi'l asnam. Ibrahim Halilullaň dädesi, kakasy but bejerip, agaçdan, daşdan taraş berip, ony ýonup but bejerýänmişdik. Ýarym metr, bir metr kişejik-kişejik butlardan bejerip, Ibrahimjan Halilullaň gerdenine, gerşine berip, ondan bäş dänesini tanap bilen daňyp, ýygnapjyk, Bar ogul şulary sat diýenmiş. Ibrahim Halilulla arkasyna ondan bäş dänäni alyp, dokuz-on ýaşyndaky oglan, doganlaryna-da berip, Baryň şuny satyň oglanlam diýip, hamana pul çykarýar dädesi. Oňam Ibrahim Halilulla gerşinde boýnunda butlar bar. Özi oglan, ýaşy kiçilikden oglan diýip aýdýan. Şon Allah oňa feten diýip aýdýar, oglandy diýýär. Ýaş oglandy diýýär. Allah oňa feten diýýär, ýaş oglandy diýýär. Allah Zülcelal Ibrahim Halilullaga feten diýip aýtýar, ýaş oglandy diýýär. Omy ýa ulakarrak adamlaň biri aljak bolsa aýtýanmyşdyk, Ma tasna bi hada? Şuny satyn alyp näme etýäň sen diýýänmiş. Ol aýtýanmyşdyk, muny hormat goýýan. Muňa sylag edýän, muňa sežde etýän diýenmiş. Ohm Ibrahim Halilullah, Ibrahim jan aýdýanmyş, Ente şeýh tesjud li hada sagir. Sen bir ulukan adam bolupsyň, şuňa sežde etýäňmi sen diýenmiş. Men gelşimi aýlap berenim, näme mende sežde etýäň sen diýenmiş. Hem sen kelläň diýenmiş. Şuňa öňüne ýykylyp näme bar diýenmiş. Oham ol almaýanmyş. Oham ýene-de bazara aýlamaly-la ony. Hamana zat satýan adam gygyryp ýa gelýän müşderiň ýanyna jynsyny öwşi öwme öwýär-de, Ibrahim Halilulla-da gygyrýanmyş, Men ýeşteri ma ýazurruhu we la ýenfauhu. Hany aljagyňyz ýokmy diýýänmişdik. Diniňizi haraplap, sizi akylsyz edip, peýdasyz zat aljak ýokmy diýýänmişdi. Dokuz, on, on bir ýaşyndaky oglanmyşdy. Diniňizi, aklyňyza zerer berip, size peýda bermeýjek zat aljak ýokmy-ow diýýänmiş. Hiç kimde almaýanmyş. Oňam ol doganlar satýanmyş. Emma Ibrahim jan Halilullah Allanyň dosty mundan hiç kim almaýanmyş. Oňam ýene getirip kakasyna, dädesine täwil berýänmiş. Sümme zehebe biha ila nahr, nehr, fesawwebe ruusaha kailen işrabi istihzaen bi kawlihi we ehli karyýetih. Ohm adamlaň gözüniň alynda adamlar şu ýap akar suwuň ýanynda üýşüp duran bolsa, Butlary arkasyndan ýere düşürip, agaç ýa daş-da, şolary ýap akar suwa gaşyn kellelerini eňip, içiň, içiň diýýänmişdik. Içip bilmeýärler-de. Indi siz şulara ybadat etýäňiz, şulara sežde etýäňiz diýdigi-de. Şolaryň kellelerini suwa degerläp, içiň, içiň diýip, şu oglan, oglanlyk hakyly bilen, emma ulukan bir hakyl bilen Adamlara şeýtdirip, adamlaň arasynda gürrüň bolupdyr-da. Galu semi'na feten ýezkuruhum ýukalu lehu Ibrahim. Adamlar gürrüň etýänmiş-de, Iş, Ibrahim oglan şu zol şu gürrüň etýä, şu biziň sežde etýänimizi agzaýa, ýamanlaýa diýip, adamlaň agzyna hel-hele bolupdyr, gürrüň bolupdyr-da. Geldi 16 ýaşyna. Güýje geldi. Insan belagata ýetýän, erkek oglan belagata ýetýän ýaşy. Fenazara nazraten fin-nujum, fekale inni sakim, fetevellew anhu mudbirin. Muňa ulamalar 16 ýaşyndady diýýär. Ýa bärräk, ýa aňyrrakda. Ýöne 16 ýaşdan ýokary däl bolmaly. Aňyrsy 16 ýaşda, iň ulukan ýaş bolsa. Obalarynyň adamlary ýylda bir gün düze çykyp, hoşluk günümiz diýip gitýänmişdikler. Ohm Ibrahimjana-da ýör sen-de diýipdirler. Ohm asmany, ýyldyzlary gözläpdir. Aý meň howam ýok-daýt diýipdir. Ine Kurany Kerim şu. Fenazara nazraten fin-nujum Ýyldyzlary gözläpdir. Aý meň howam ýok diýipdir. Ýyldyzlary gözläpdir. Aý meň howam ýok diýipdir. Ýyldyzlar aý diýä, maňa gitme diýä, ýok o gürrüňleri ýokka. Bir oglan ýaşynda bir oglan ýaşynda, ýaşy kiçi wagtynda şu adamlara belli etmäni galyp-da bir ýol bilen butlary pir-pitir etjek bolupdy-da. Aý meň howam ýok diýipdir. Howam ýok diýdigide beýik ulamalar hemmesi aýdýar, Şi siziň gidip durşuňyz maňa ýokmany, sen meň kellämi agyrtýar siziň gidişiňiz diýdigi diýýär-de. Ohm adamlaý bolýar diýipdir, howaň ýok bolsa diýip gidipdirler. Ibrahimjan Halilullah galypdyr. Faraga ila alihatihim faqala ala ta'kulun. Feraga diýdigi arap dilinde bir çemarap gabatdan ýol tapyp butlaryň arasyna bardy diýdigi-de. Feraga ila alihatihim, bir çemarap gabatdan ýol tapyp girdi şolaň arasyna diýdigi-de. Arap dilinde şoňa raga diýýär. Bir gabatdan ýol tapyp, howlukmanjyk zereň oglan ýol tapyp bir ýaňa girse aýdylýar. Olaň öwlerinde butlaň öwünde iýer-içer zatlar bar bolmaly, iýmeli-içmeli zatlar. Näme siz iýmeýäňiz şular diýipdir. Ine Kurany Kerim. Ma lekum la tantikun. Ohm şu butlara aýtdy, nä kepläňizak siz diýipdir. Faraga aleyhim zarben bil yemin. Ulukon güýjüniň ýetjeginden bir palta barmyş elinde. Sag eline alyp bar ýok güýji bilen yňdyryp bir pitir etmäge dürtdürdi. On bäş-on alty ýaşyndaky Allanyň dosty Ibrahim jan. Feraga aleýhim zarben bil ýemin, tamam güýji bilen palta bilen urup, pir-pitir etipdir-de. Indi muň uzak kamyl gürrüňini hemmämiz-de bilýäs we ozal Sure-i Enbiýa'de-de geçdi. Şu olakansyny döwmäni goýupdyr-ow. Indi Kurany Kerim şunky mübärek aýatlary okyp bereýin. Fe akbelu ileýhi ýezifun. Adamlar gelipdirler. Görsele döwük butla olaň hudaýly diýýänleri çozup gelipdirler Ibrahim Halilullaň ýanyna. Fe akbelu ileýhi ýezifun. Haşlaşyp çozup gelipdirler. Sen etdiňmi diýip. Gale eta'budune ma tenhitun Wallahu halakakum we ma ta'malun Şi öz bejereniňizi siz ybadat etýäňizmi diýipdir. Hä näme öz döwülmeden, pir-pitir bolmadan näme öwüne geçmediler özleri diýipdir. Meň öwüme geçip bilmediler diýipdir. Hemmesi dargat diýipdir. We Allahy Züljelal sizi ýaratdy we älem jahany ýaratdy we siziň bejeren zadyňyzy-da ýaratdy. Hemmämiziň eýämiz Hudaý diýdigi-de. Butuň-da eýesi Hudaý, adamyň-da eýesi Hudaý, jynyň-da eýesi Hudaý. Halyk we Mälik Allahy Züljelal ki diýipdir. Oňa bular aýdypdyr, Galu bnu lehu bunýanan fe alkuhu fil jahim. Muňa bir diwar çekiň diýipdirler. Öý giň haýýat içini odundan dolduryp, manjanyk bilen zyňaýlyň diýipdirler. Giň haýýat, daşy diwar, içi odundan doly, ot ýakyp, oklarys manjanyk bilen diýipdirler. Fearadu bihi keýden fejealnahumul esfelin. We Ibrahim Halilullany horlajakdylar, belki ýakjakdylar. Allahy Züljelal aýdýar, Ibrahim Halilullany ke ýakmadyk, Ot, oda emretdik, sowuk bol, salamat bol. Ibrahim Halilullany ýakma diýdik. We Ibrahim Halilullah beýik boldy, piruz boldy. Gönenen boldy, üstem çykan boldy we ol kafirler zelil boldy, hor boldy diýýär. Ibrahim Halilullah 16 ýaşyndaka bolan waka, bolan ýagdaý şu.